2020-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri Istanbulda ýitirim bolup, ýakyn howsarlar tarapyndan gözlenýän Daşoz welaýatynyň ýaşaýjysy bolan Gülaýym Ibadullaýewanyň tapylandygy barada habar gelip gowuşdy. Gülaýym Ibadullaýewanyň ýakyn howsarlarynyň habar bermegine görä, Gülaýymyň Türkmenistanda durmuşa çykan ýoldaşyndan 4 çagasynyň bardygyny we olaryň hem 2 gyzynyň durmuşa çykandygyny we Gülaýym Türkiýe döwletine gelenden soň ýoldaşy Gülaýym bilen aýrylyşyp başga bir denana öýlenendigini aýdýarlar. Ýakyn günlerde Gülaýym öz howsarlaryny jaň edip, telefon kamerasy arkaly gürleşendiklerini we şol gepleşikde Gülaýym Türkiýede türk watandaşy bolan bir türk ýigidine durmuşa çykandygyny we durmuşa çykandygy barada hiç kime habar ýetirmändigini gürrüň berýärler.